Halkara Gatnaşyklar Institutynyň täze binasynyň diplomatik protokol ýürütülüşdirilen okuw merkeziniň açylmagy ýokary okuw mekdepleriniň işiniň kämilleşdirilmegine we maddi tehnika binýadynyň berkidilmegine döwlet tarapyndan aýratyn üns berilýändiginiň nobatdaky subutnamasy boldy. Okuw merkeziniň enzamlaşdyrylşy, onda halkara çärelerini geçirmek üçin döredilen mümkinçilikler häzirki zamanyň talaplaryna we ýokary halkara görkezjilerine dolu laýyk gelýär. Muň özü ýaş diplomatlaryň saýlap alan hünärine bolan höwesini artdyrmak bilen bir hatarda olaryň bu ordaky dünýä tejribelerini özleşdirmeklerini we ordaş düzümler bilen gatnaşyklary ýola goýmaklaryny ähmiýetlidir. Häzirki döwürde gahrman arkadamyň başyna basan, asylly maksatlarynyň hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyna üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde milli bilim ulgamyny giň möçörli özgertmeler işen amala asyrlýar. Şunda bu ogry okutmagyň häzirki zaman usullary, täzeçil ogurlar we sanly tehnologiýalar netijeli ornaşdyrylýar. Şol urwatyň özünde amaly sapaklaryň tejribe arkaly berkidilmegi taliplaryň halkara diplomatiýatynyň oňyn ogurlary we milli diplomatik tejribeler bilen içkin tanışmaklaryna giň mümkinçilikler döredýär. Daşary işler ministerliginiň Halkara Gatnaşyklar Institutynyň diplomatik protokol ýürütülüşdirilen okuw merkezinde bu ogry degişli halkara derejesindäki resmnamalary we degişli kanunçylyk namalaryny öwrenmekligi, şeýle-de ýaşlaryň halkara diplomatiýatynyň ogurlaryny çuňur aralaşmaklaryna giň ýol açar. Bu bolsa geljekki diplomatlaryň hünär derejesiniň ýokarlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Şeýlelikde Halkara Gatnaşyklar Institutyny okuw merkezini açmak barada kabul edilen çözügi Türkmenistanyň öňde barjy ýokary okuw mekdepleriniň biriniň ilmi barlyk we intellektual mümkinçiliklerini artdyrar. Dawara gatnaşyjylar Daşary işler ministerliginiň Halkara Gatnaşyklar Institutynyň türkmen diplomatiýatynyň taryhy muzeýine barıp gördüler we bu ýerde institutyň döreýüşiniň taryhyny hem-de gazananlaryny şöhretlendirýän eksponatlar bilen tanışdylar. Muzey taryhy maglumatlary, diplomatik resmnamalary, hatlaryň göçürmelerini, golýazma kitaplary baýdyr. Bu ýerde ilmi işler hormatly prezidentimiziň şeýle-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň dünýäniň durly dillerini neşir edilen kitaplary ýerleşdirilipdir. Şeýle-de soňra Türkmenistanyň diplomatik işgärlerini güni münasibetli geçirilen maslagada ýurdumyzyň hökümet agdalary, daşary ýurtlaryň we halkara guramalarynyň ýurdumyzdaky wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, milli diplomatik gullugyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçülikliň habar berişleri isteleriniň wekilleri, bir näçe ýokary okuw mekdepleriň professor, muallimler düzümi we talip ýaşlar gatnaşdylar.